vazifesini atkarıp, hiç kaçan kem bolbogula. Kılgan mehnetine her daim düzege çıkıp, mana şu eldin alkışına iyi olup, mana şu Ömürbekti söyüp, sayap, siler jakşı bolsaňar Ömürbektin işi ilgeri bolat kalan. Minetler jakşı bolsa, bayağı kan jakşı, hayal jakşı, yer jakşı deyip. Siler mana şu bolanın jölögüsüňer inekserler. Siler uşunu jakşyna kaýkylyp har daim kaýsy jerde bolsa asyrap alıp жүрseňer, munun işi igilikli bolat. Mana şu bolanın arkasından mana şunca el çoğulup oturabız mana şu. Birimiz Lokattan, birimiz Avşıratadan, birimiz Takkenden kelip. Uşol kılgan emgeğiňer üzürlü bolsun. Ilayim eldin alkışına ýe bolup jüre bergile. Har daim şu kılganыңарды Allah silerini daldığa jönдөrsün. El şifa tapsın. Hiç kem bolbogula mana şu dünýäge tarkasyn silerini mana şu meditasiýaga aýnalyp keteýler. Har daim Kırgızstan önüge bersin, önüksün, össün, eli ömürlü bolsun. Mana şu Ömürbek atyňa jaraşa, zatyňa jaraşa atyň bar eken bolam. Sen bizdin mehnetlerimizge mana şu sen sebepker bolgun. Mana şu kızlaryň da aman bolsun, seni jölek taýap mana şu işiňde har daim aldyga südüreşip жүрсün ondan. Haklı olsunlar. Uşlar var.